Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baqy tarapy ýurdundaky täzirker hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şugun hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň güni hemem paýtagtymyzyň 140 ýyllyk bayramyna atwetli paýtagtymyzyň demirgadygyna Aşgabat City ýeri ýaşaýyş toplumynyň düýbüni tutmak hemem iki gatly täze ýaşaýyş şäherlerini ulanmaga bermek dabarlaryna gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň demirgadygyna Aşgabat City täze ýeri ýaşaýyş toplumynyň düýbüniň tutulýan ýerine geldi. Altın geleceğin, altın şehri, atı dolup rahatlık bakari. Arka dağın dünya yâli eseri, akıllı şehrimiz Aşgabat City. Aşgabat, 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 Aşgabat City. Assalamu alaikum. Şumur hormatlanan belen mertebeli prezidentimiz. Assalamu alaikum. Iri vatandaşlar, hormatly dawra gatnaşyjylar. Gahraman akalarymyz. Şu dawra portatda Aşgabat City ýaşaýyş toplumynyň düýbüniň tutulmagy. Endi Aşgabatda ýataklanmagynyň şanyny 140 ýyllyk bayramyna atwetli. Sizi hemde şu dawra gatnaşyjylary tüý sürekden gutlaýar. Halkımızdan bahtiyar olmuşu, yurdumuzun güllevesine uğrunan parayan devletli işlerimiz için arkada prezidentimiz size alkışlar aydiyar. Canımız sağ, ömrümüz uzak, belen maksatlarımız hemişe rovaç olsun, çumur hormatlanan belen mertebeli prezidentimiz. Hormatly dawra gatnaşyjylar, hanımlar ve jenaplar, häzir garaşsyz, batı bir taraf Türkmenistan devletimizin çumur hormatlanan belen mertebeli prezidenti, hormatly Gurbanguly Berdimuhammedow ulu hormat bilen söz berýär. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, biz şugun her bir Türkmenistanyň buýsanjyna we gözgonjyna öwrülen ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň günni uly dawrlara eslep giýinden belläp geçýär. 2013-nji ýylda döredilen bir bayram her ýyl täze manymy bilen baýlaşdyrylyp milli sinanamamyzda möhüm orny eýelýär. Her bir şan sene awatlar berkarar döwletimizde durly maksatly täze deshalary we binalary dawrary ýagdaýda açyp ulanmaga bermek hemde garaşlyk eýäwiniň ruhyna laýyk gelen döwrewap guruluşlarynyň şu sany oglaryňdyr şäherçileriň tutuş şäherleriň düýün tutmak we gurmak asarly däwe ýörüli. Biz şuň hem paýtagtymyň demirgalyk böleginde guruljak ajaýyp binalar we hem deshara toplumynyň binýadyny goýýar. Umumy meýdany 744 hektar alan bir ägirt uly toplumy şäheriň içindäki şäher artlandyrmak boldy. Çünki ora dörli maksatly binalaryň deshalaryň 200 goragyny öz içine alyp ýaşamak we dinjelmek üçin ähli zerurlyklary üpçün edilen tutuş şäher düzümli emeli getirer bu ýerde. Etrap häkiminiňdir beýleki dara binalarynyň we durmuş ulumly diýişi deshalaryň toplanmasy gurular. Düýüpli maýy goýum turistlaryň kasagyna 1200 orunluk 4 sany çağlar wagt 3000 orunluk umumy bilim berýän 4 orta mektep medeniyet öýü hemde 5000 orunluk stadiony sport toplumy bina ediler. Şeýle bu ýerde Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň we ýürütürüşdirin taşyp mektebiniň täze döwrewap binalaryny köp uğurly hastahanany 2 sany sağlık öýüni şonçuda dinjaliş merkezini dukanlardyr, naharhanalary, toy mekany köp gatly avtodromlaryň 4-sini
Türkmenbaşy we Halkbank döwlet täzeçilik banklarynyň şahamçylaryny gurmak gözegini tutulýar. Hormatly adamlar. Täze döredüljek şäherde biziň aglan eden döwlet adam üçindir diýen siýasatymyzdan uğralyp has oňaýly we otoglaryň ýerleşi golandyrylan ýaşaý jalanyň gurulşyna aýratyn ähmiýet beriler. Bu ýerde Kaşam, Sultanna, ha bilen ýagny 12 35 hatly 107 müňden gowrak ýylaty niýetlenen 17.836 öýle 8 görnüşi 80 sany ýaşaýyş jaýyny gurmak meýilleşdirilýär. Bu ýaşaýyş toplumyň esasy gerilgesi aýlugly, köpli, görnüşli bolar. Ola demirden gurulan Türkmeniň agoý şekil we halkymyň açyk gowunlygynyň, mehman söýerliginiň hem dost, onun üçin gapynyň hemişe açyklygynyň hem nişany ýorlar. Buradan başlady. Çağalar döredüjilik Amerikanyň seýilgähine düzümden ýolulyk ulgamynyň deshalarynyň jemaat huzurlugyna değişi binalaryňdyr, injiler kommunikasiýa ulgamlarynyň hem içindäki ýollaryň gurulşy gözegine tutulýar. Şeýlelikde ýakyn ýyllerde bu ýerde Aşgabat City diýilip adlandyrylýan tutuş Döwrewap şäher peýda bolar. Hormatly adamlar. Vatandaşlarymyzyň her ýeri üçin mukaddes bolan paýtagtymyz Akmermerli Aşgabat diňe bir o dönem ýaşamy üçin has oňaýly bolmak bilen şäklenmän eýsem Döwrewap ol her şäher hem bolmalydyr. Munyň wagty. Onuň ähli durmuş üçinçilik ulgamlarynyň büýükdürsiz hem işlemegine hem de daş keşini beýany tapmalydyr. Ne bu işler amma aşırma. Yaş, Döwrewap pikirlerine başarýan bu nermenleri şu sana Türkmen döwlet binagarlyk gurulşyk institutynyň hem de döwlet şepeçilik akademiýasynyň taliplerini işçen çekmek zerurdur. Ýolumyzda şäher gurulşyk ulgamyny ösürmek üçin kämil bilim ulgamy döredildi. Hem şu mümkinçiligi diýinden ulanyp hem de ösürüp yaş binagarlaryň, dizaynlaryň, injenýerlaryň dörejilik başlangyçlaryny täzeçilik tekliplerini iýdigdirli howaslanýar durmaly. Aşgabatyň täze adehhalary ýaşaý jaý hem beýlik binagarlyk toplumlary paýtagtymyň ajaýyp tebigat bilen sağlaşyk hem bolmalydyr. Sebäbi biz Döwrewap okun ösýän açyk hem de köp ýuşmully täze şäheri gurýar. Näme şoňra da bu ýerde ýokary derejedäki aratsaçylygy we tertip düýüni bir jaý etmek raýatymyň durmuş amatyklaryň hödürini görüp asuda hem ýaşamak üçin ähli şertler döredilmelidir. Hormatly adamlar, men şäheriň ekologiýasy, onun bagy, bostanlygy görmek, daşky guruşyň täsirini golandyrmak, has bir kämil gurallaryny we usullaryny bulamda dünýäniň öňde barjy tejribesini, serişdeleri hem de energiýa takşitdeji tehnologiýalary ornaşdyrmak bilen bagly soraglary. Hem aýratyn ünsüňi çekesim gelýär. Evet, bir soraglar. Häzirki wagtda tutuş dünýä jemgyýetçiligiň üns merkezinde durýar. Bizim göz goňjy bu. Aziýanyň merjen şäheri Aşgabat dünýäde iň owadan we arasy ýaşamak üçin has oňaýly şäher bolmalydyr. Muňşin. Biz ähli mümkinçilikler hem de serişdeler ýeterlik bar. Sebäbi gurýan döwlet hemme tarapy gurup bollar. Tutuş ýarymda bolşýaly Aşgabat şäherinde hem amalaşdyrylýan düýüpli öwretmenler maksatnamasyny hem çäklerini ýarky zaman durmuş ykdysady düýümini döretmäge köp amaýy serişdeleri goýberler. Şol düýüm bolsa raýatymyň ýaşaş durmuşy diň jalmagy hem de dörejilikli zähmet çekmek üçin has amatly şertleri üpçün etmäge göndürmeliler. Garaşlar ýolumyň durly kunjaklarynda
peyda bolýan täze ogullar. Etrapdaňdyr şäherler. Wolayat Amerikalaryň döwre wagt ýerde getirilen keşfi biziň amana aşyran giň gerimli başlanýçlarymyň ajaýyp miwasy. Ýygyderli gurup ulanmagy berilen bu täze desgadar bolsa, garaşsyz baky bir tarap batamyzda durmuş siýasatymyzyň üstünlikle aşyrylýanyň aýynyň tutnamasy. Halkymyň her bir maşgulanyň hem raýatyň amadançylygy akynnaky hemme tarapdan alandanyň hem nişandyr. Ne biziň ak mermeli paýtatymyzda şäher uruluşyk maksatnamasyny durmuş geçirmeň uzak möhletli netije onuň hem has rowaşlanýan. Ýokary derejede öksen kuwatly hem döwletiň paýtaty hökmündäki derejesine hem doly laýyk gelmeliler. Hormatly adamlar. Täze şäher guruluşyna başlamadan olar biz köp fany taýýarlyk işlerini hem alyp barmalylar. Almanlar Akademiýasynyň alymlary seismik ýagdaý düýüpli serjerip bu ýerde näçe çagatly jaýlar gurup boljakdygyny anyklamalylar. Çolgçylar guruluşyň anyp barajak hem ýerlerini karta geçirmeliler. Näşeýle bu giň gerimli işlere ýolbaşlyk etjek guruluşyk karhanasyny döredip onu ýokary hem hünärli işgärler bilen üpçün etmeli. Mundan başga gurulma goýuny tutulýan binalaryň hem dehgalaryň taslamasy düdüp olar üçin guruluşyk serişleri bolan. Sement, ağaç, tağta, devreme, beýleki zerur ýönümleri dünýäde koronavirus ýokojuň ýaýran şäherke döwründe nirden almanlygyny anyklamaly. Olaryň özümizde öňürilmeýän görnüşlerini daşar ýurtlardan niýet hem getirilmegini ketkit demek. O hojalyk we daşky şowary ministrligi bolsa täze gurulajak şäheriň ilatyny baglaryňdyr çuwdurumlaryny suw bilen üpçün etmän çeşmeni anyklamalylar. Hormatly adamlar. Biz şu guruluşy bir näçe ýyl çeksek, uly şäheriň düýüni tutýar. Şoňa görä ýokarda fan alyp geçen zor olurdan başga da köp meseleleri çözmeli bolar. Näme ýaxşy niýet yarım döwlet diýipdirler. Nesip bolsa ýene-de bir näçe ýyl bir gözel köpet tawlany uç gorakdy. Garam sagrasyň tepleşýän şu ýerine ýaşamak üçin ählamatykda dünýä derejeli lowurda duran ajaýyp şäheriň şaýady bolar. Mehman adamlar. Ýedi watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyl bayramynyň bellenýän Türkmenistan parahaçylyk we naşmaň watany diýip oglan edilen ýylynda gözel paýtatyň ajaýyp kunjoklaryň birinde düýü tutulýan bir şäher. Güneşli diýarymyzyň gün saýyn depini ösýanyny görkezýär. Garaşly ýurdumyzyň kuwatly döwleti öwürlýäniň hem şaýatlyk edýär. Men bir kara döwletimiň bedu wada bilen anlamly gidip täze berendikleri ýetýäniň hem aýdyň subutnamasyny öwürjek. Bu ajaýyp şäheriň bagtýan nesillerimize halmat etjekdiňne hem berk ananýar. Mehriban adamlar. Sözüm ahirinde sizin hemmeňizi şuun döwlet derejesinde bellenýän Aşgabat şäheriniň güni hemde täze şäheriň düýüniň tutulmagy bilen ýendir öýdäkem tüýçürekden gutlaýar. Size berk jan salaly maşgala wadançylygy edi watanny güllap ösmeýäniň mehriban halkymyzyň rowaşlygynyň behbidine alyp baran işlerini hem ulysynlykları arwady. Inni bolsa hormatly adamlar inniki çäre geçmek üçin men häzir sözi alyp barja berýär. Şuňur hormatlanýan berent mertebeli prezidentimiz, hormatly dawra gatnaşyjylar. Häzir paýtatymyzyň demirgadygyna guruluşyna badarga berjek täze ýaşaýşy toplumynyň Aşgabat City'niň ýürüýte taýýarlanan şekil taslamasy bilen tanışmakdy sizden uly hormat bilen gaýş edýär.
Al asmanına berenti parlayan yaşıl tuğumuzun sayesinde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň parasaty başçylygyny garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäheri dünýä derejesindäki ösüşleri eýe bolýar. 200 binadan gowrak bolan Ägirt uly täze ýaşaýyş şaý toplumyny gurmaga bölünip berilen umumy meýdan 744 hektara barabardyr. Aşgabat şäheri täze şäherjede dürli benetlikdäki 10 gatdan 35 gat içenli ýaşaýyş şaýlarynyň 180 sanysyny gurmak meýilleşdirilýär. Şolardaky öýleriň sany 17836 bolar. Täze ýaşaýyş şaý toplumyna guruljak döwlewap ýaşaýyş şaýlary 107.000-den gowrak ilata niyetlenenler. Ýakyn ýyllarda Aşgabatyň demir gadygyna dolanýar binalarynyň, hyzmat ulgamynyň idaralarynyň, ýaşaýyş şaýlarynyň, saglyk goraş idaralarynyň, medeniýet merkezleriniň, ýokary okuw mekdepleriniň, hemde meden durmuş maksatly desgalaryň toplumyny öýen täze şäher peýda bolar. Ynha bugun bolsa Ak şäherimiz Aşgabatyň esaslandyrmagynyň şanyny 140 ýyllyk bayramynyň şatlyk şowkuny bellenýän gününi garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň täze taryhyna şöhratly waka, täze ýaşaýyş şaý toplumynyň Aşgabat şäheriniň gurulşygyna badalga berilýär. Gahrman arkadamyň ak patat bilen gurulşygyna badalga beriljek. Bu iri taslamanyň durmuşy geçirilip başlanmagy ähli watandaşlarymyzy boýsandyrýar. Bagtyar halkymyzy belent maksatly beýik işlere ruhlandyrýar. Aşgabat City Gahrman arkadamyň şamçyrak paýgatydyr. Şäher gurulşyk maksatnamasynyň nurany şuwlatydyr. Ak şäherimiz Aşgabaty has ödülleştirmek, avadanlaştırmak babatda tutumly işler alyp barýan Gahrman arkadamda tüý sürükden alkışlar aýdýar. Hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, iýilýür bähbetde tutumly işleri hemişe rowaç bolsun. Salam Mehriban atamjan. Ak şäherimiz bagtly geljeğimiz, beýik paýhasy, beýik gerçegimiz, ullakan şäher, owadan hem giň arzuýaly arkadamyň Mehriban atamjan Aşgabat City ýaşaýyş toplumynyň ýadygarlyk senanasyna ýazgalyp beräýin-de. Salam Mehriban atamjan. Erem baglary ýolsalar göge, alkışlar bolsun arkadagymy. Akıllı şeker, bağıtın destany, yaşa arkadağım, Türkmenistan'ım. Mehriban atamjan, Aşgabat City ýaşaýyş toplumynyň düýbüni tutup beräýin-de. Asırlı däwe görä, hormatly prezidentimiz geljek nesillerine ýetlenlen ýadygarlyk ýazgy gutyny täze gurulşyň binýadyna goýup, Aşgabat City täze ýaşaýyş toplumynyň gurulşygyna badalga berdi. Ýakyn geljekde paýtagtymyzyň şu ýerine ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýyş toplumy, idara binalary, medeni durmuş maksatly desgalar, sport toplumlary, süýgdä we hyzmatlar ulgamyna degişli binalar, bilim, mektebi çenli çağırır idaralary, lukmançyk merkezleri emele geler. Desgalaryň hemmesi öz bolşy bede gaýratynlyklary, gurulşy, binagarlyk çözgütlerden tapawutlanar. Arkadagy prezidentimizin başlangyç itaatynda bu ýerde nusgawy şäher gurşawy kemale geler we binalarda adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokarlanmagyny üpçün edýän mümkinçilikler derediler. Soňra Mehriban arkadagymyz hemde dawara gatnaşýanlaryň ählipi Aşgabatyň 140 ýyllyk bayram münasibetli şu gün şäherlary uruw boýunça gatna goçkan täze döwrewap awtobuslary minip paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrawynyň çägine ýerleşýän çoğunly ýaşaýyş toplumyna şany tenem münasibetli açylyp ulanmaga berilýän 140 sany 2 gatly täze ýaşaýyş jaýlaryna tarap ugradylar. Hormatly prezidentimiz ýol ugra paýtagtymyzyň bu künjeginiň awadanlaşdyrylyşyny, bu ýerleriniň tebiği aýratynlyklaryny seýledi. Ýergelenini aýtsak, hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şu gün paýtagtymyzda gurulýan şanly toýuň tarihi ähmiýetli wakalaryň hormatyna şäher içi awtobuslar, ýolagçylary muht gatnadýarlar. Munyň özi türkmen halkyna mahsus bolan we dünýä nusgalyk asylly ýörelgeleriň häzirki zamanyň şanly wakalary bilen utgoşdyrylýanynyň aýdyň beýany urly. Ýazyrky döwürde ak mermerli Aşgabat Aziýanyň merjen şäheri diýen ikrarnama eýe boldy we dünýäniň iň owadan ýaşaýyş üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň birine urly. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy we paýgasy ýol başlygy esasyna paýtagtymyzda ösdürmegiň täsir konsepsiýasy üstünlikli durumça geçirilýär.
Şunun bilen baglykda adamlaryň has amatly durmuş şertleriniň döredilmegi Türkmenistanyň döwlet siyasatlarynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Aşgabat ajaýyp binagarlyk çözgütleri bolan täze desgalaryň we kaşan binalaryň gurulmagy bilen barka gözelleşýär. Şäher düzümi iýligderli döwre baplaşdyrylýar. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz ýöwelçi çözgütleriň durmuşa geçirilmegine täzeçil şol sanly tehnologiýalaryň inženerçilik temki işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berýär. Bu usullar üsyan we üz çägini giňel diýen Aşgabatda giňden ulanylýar. Hormatly prezidentimiz we dabara gatnaşýanlar Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga berilýän 140 sany 2 gatly ýaşaýyş jaý toplumuna geldiler. Mehriban arkadagymyzy dabaral ýagdaýda täze ýaşaýyş toplumynyň toýbagyny kesdi. Onuň ulanmaga berilmegi paýtagtymyzyň ilaçy üçin Aşgabat şäheriniň güni münasibetli ajaýyp bayramçylyk sowgadyna urildi. Aşgabadım, aşgabadım meniň döwürlüň çarhyny eýdine sarap, Ölýäs seniň ýönü köýje keşbini tarih bolup galan ýyllaryna garap. Diýran etdim köçelerini Kalmışyan gelmeýär bady Öňüller mülkünün bahy göz Keferler ýaglanýar hallara bardy Gelin gel şat
şeherim Aşgabat. Bugün kutlap diyes, şanlı toyumu, ömrün uzak bolsun, sağ ol Aşgabat. Sonra hormatly prezidentimiz täze ýaşaýyş çay toplumyny ýaşaýjylar üçin döredilen şertler bilen tanışdy. Bu toplum paýtagtymyzda üstünlikli durmuşa geçirilýän şäher urulşyk maksatnamasynyň aýdyň netijesidir. Munyň özi şäher ilatynyň döwrewap we elýeterli ýaşaýyş çaýlary bilen üpçedilmek ornuny ýaýdanlandyrylan işleriň miýwesi bolup durýar. Şeýleken biçezgüt şäher ilatynyň islegine görä ýaşaýyş çaýlaryny saýlamaga mümkinçilik berýär. Bu yerde yukarı hil derecesi üpçünedilýär we ilatyň islegleri nazarda turýar. Hormatly prezidentimiz täze ýaşaýyş çaýlarynyň birine barıp gördi. Hormatly prezidentimiz bir ýerde gurulan binalaryň gurulşyny, olaryň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyryşyny synlady. Ýaşaýyş çaýlaryna we beýleki binalarda adamlaryň dörejilikli dähmet çekmegi, oňoýly ýaşaýyşy we din jalmak üçin oňyn şertler üpçünedildi. Binalaryň gurulşygyna ähli gurlar, şol sanyna jaýlaryň bede gaýratynlyklarynyň häzirki zamanyň taraplarına laýyk gelmegi ýola goýuldy. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäli paýtagtymyzda we sebetlerde gurulýan diskalaryň hil derejesine bellenil möhletlerde tamamlanmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Bu ýerde üýeleri mehriban arkadagymdy mehirli garşylady. Mehriban arkadagymyz üýelerini täze jaý toýlarla gutlady. Hormatly prezidentimiz üýeleriniň ýaşaýyş çaýynyň gurulşy, awadanlaşdyryşy, döredilen şertler baradaky pikirler bilen gyzyklandy. Üyeleri halkımızın avadan durmuş vavatda himme taraplayın aladı diýän üçin arkadag prezidentimize tüý sürekden hoşalyk bildirdiler. Döwlet derejesine edilýän tagallalaryň netijesinde halkymız ähli amatlykları özüne jemleýän jaýlara göçüp gelmek bagtyna miýesler boldy. Bu ýerde döredilen şertler döwrüň hil we amatlyk taraplaryna doly gawat gelýär. Çoğundy ýaşaýyş toplumynyň çägine gurulan jaýlaryň ýagty otoglaryna, açxanalarına we beýleki deskalaryna ýerul mümkinçilikler üpçünedildi. Her bir ýaşaýyş çaýynyň özüniň millikleri bolup, bu ýerde ekrançylyk, bagçylyk bilen meşgullanmak üçin şertler bar. Jaýlaryň ýanyşyk ýerleri göwne jaý awadanlaşdyryldy. Umuman bu ýerde bir bütüg sazyş töredildi. Şeýlekem binalaryň gurulşygy we bedek aýratynlyklary utgoşukly ýerine getirildi. Täze jaýa göçüp gelen Lukmanlar maşgalasyndan ibarat bolan üýeleri ýazyrky döwürde hormatly prezidentimizin iýlikderli tagallasy netijesinde adamlaryň munasip ýaşaýyş şertleriniň üpçünedilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy ugrlarynyň birine öwürlendigini, ýurdumyzyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň iýlikderli gowrandyrylýanyny uly buýsan üçin bellädiler. Hormatly prezidentimiz üýelerini bugünkü şanly tene we täze ýaşaýyş çaýyna göçüp gelmekleri bilen ýene däwrede gutlap, bir jan saglyk işlerini üstünlikleri arzu etdi we maşgala agdalaryna toý sowgatlaryny gowşurdy. Hormatly prezidentimizin ajaýyp sowgatlaryny kabul eden, täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalary mehriban arkadagymyzyň adamlaryň awadan bagtyar durmuşda ýaşama ugruna edýän taýsy tagallalaryna hoşallyklaryny beýan etdiler. Täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalarynyň haýyşy boýunça mehriban arkadagymyz olar bilen ýadgarlyk surata düşdi. Üýeleri milli diýip desturlarymyza laýyklykda arkadag prezidentimize toý düňçegini gowşurdylar. Özüniň binagarlyk keşfi we ýaşaýyş üçin ýokary derejeli şertleriň düredilmegi bilen halkymyzyň buýsanjyna munasip bolan ak mermerli paýtagtymyz özü üçin täze derejesine çykdy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli, iki gatly döwrewap ýaşaýyş çaýlarynyň bir wada 140-synyň ulanmaga berilmegi, paýtagtymyzda şäher urulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine toplumyň esasy çemilişilýänini alamatlandyrýar.
yaşayış toplumynyň çäklerine bina edilen deskalaryň gurulşygyny milli binagarlyk görelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesi utgaşdyrly. Aýratynda yaşayış çaýlarynyň otoglarynyň yerleşdirilişine, olarda yaşamak we göňüljay din jalmak üçin zerur mümkinçilikleriň döredilmegine mühim ähmiýet berildi. Täze düwrewap çaýlaryň amatlyk derejesi, onuň aşkhanalarynyň injamlaşdyryşy häzirki zamanyň ösen talaplaryna dolu laýyk gelýär. Munyň özi adamlaryň yaşayış durmuş şertlerini iýligderli gowlandyrmak, yaşayış çaýlarynyň gurulşygyny täsil tehnologiýalary we sanly ulgamy netijeli peýdalanmak bilen baglanyşyk meseleleriň arkada prezidentimiziň ýol başlygyna durumça geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň yaşayış toplumlarynyň tassamalaryny taýýarlaýjylaryň we gurulşykçylaryň öňüne goýýan anyk wezipeleriniň durumça geçirilýändiginiň we bu gurda bildirilýän talaplaryň ýerine getirilýändiginiň aýdyn beýanydyr. Şeýlekem yaşayış çaýlarynyň ýanyjyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, bu ýerde ýol ulak düzümine degişli deskalaryň gurulmagy we düwrewap ýollaryň çekilmegi gurulşyklaryň toplumlaryň esasy amala aşyrylýanyny aňladýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň döwlet adam çyndyr diýen şygary baş ýürelgi edilýän fiýadatynyň uly arwaşyklary besenýänini alamatlandyrýar. Şundukda mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary bilen bugünkü davrlar halkymyzyň taýdaşly öziş ýoluna düşen ata watanymyza, ak mermerli paýtagtymyza söýgüsiniň we buýsanjynyň tenasyna urildi. Şugun hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow gazabalyan pudoklary durnukly üçin hereketlendirişdedir mowdugy bilen geçirilen ýokary derejeli ählimi tegede ustalaryň başyndaky maslahatlaşdy. Online görüşünde maslahaty Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres geçirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň gazabalyan senagat boýunça ýokary derejeli ählimi forumy geçirilip, onuň barşynda hormatly prezidentimize söz berildi. Hormatly prezidentimiz forumda çykyş etmek bilen şeýle diýdi. Уважаемый генеральный секретарь, позвольте поблагодарить вас за приглашение принять участие в этом представительном международном форуме. Прежде всего, хотел бы подчеркнуть, что Туркменистан, полностью разделяя озабоченности в связи с негативным воздействием промышленных выбросов в окружающую среду, последовательно и решительно выступает за самую тесную координацию и согласованность международных усилий, направленных на минимизацию существующих в этой связи рисков и вызовов. Убеждены, что ключевым фактором здесь должна быть неуклонная всеобщая приверженность Парижскому соглашению по изменению климата. Именно этот документ призван определять свою глобальную экологическую и природоохранную повестку в нынешнем столетии, обеспечивать и высокую эффективность международно-правовых механизмов по ее выполнению.
Присоединившись к этому фундаментальному документу, Туркменистан активно взял курс на предметное сотрудничество с ООН, другими специализированными международными структурами по его повсеместной имплементации. И в настоящее время, согласно обязательствам по Парижскому соглашению, в Туркменистане при поддержке программы ООН по окружающей среде и программе развития ООН идет разработка 4-го национального сообщения об изменении климата и 1-го двухгодичного сообщения. Также планируется, что оба документа будут представлены в секретариат ООН в начале 2023 года. Совместно с Организацией Объединенных Наций по промышленному развитию мы также и ведем подготовительную работу к реализации 2 крупных проектов по защите озонового слоя. Готовы дальше и тесно сотрудничать с этими другими международными структурами и всеми заинтересованными государствами. Являясь одной из крупнейших в мире ресурсодобывающих стран и полностью осознавая свою ответственность в этой связи, Туркменистан прилагает максимальные усилия по сохранению баланса между производственными целями и задачами по окружающей среде. Принятие в 2019 году новой редакции национальной стратегии Туркменистана об изменении климата обеспечило все необходимые правовые, организационные, технологические условия для выполнения экологических задач. Также послужило основой для кардинального расширения списка адаптационных мероприятий. Сегодня этот список охватывает практически всю систему экономической и производственной жизнедеятельности государственного и частного сектора экономики. И вот в течение последних лет неуклонно снижается углеродоемкость производимой в Туркменистане продукции. Вот приведу несколько цифр. По экспортным оценкам, проведенным в рамках 3-го национального сообщения Туркменистана, в перспективе до 2030 года рост экономики будет сопровождаться снижением удельного веса энергопотребления на единицу ВВП. Таким образом, будет наблюдаться тенденция к снижению темпа роста выбросов углекислого газа до 122% в 2025 году и до 118% в 2030 году. В стране широко также внедряются адаптационные меры по восстановлению лесов и улучшению землепользования для смягчения климатических воздействий. В рамках общенациональной программы озеленения «Зеленый пояс» созданы обширные лесные полосы вокруг городов с использованием прогрессивных водосберегающих методов полива. Вот только в этом году в стране планируется высадить дополнительно 30 миллионов саженцев. Эта работа рассчитана на долгосрочную перспективу и будет вестись целенаправленно и максимально эффективно, в том числе и на принципах государственно-частного партнерства. Уважаемые участники, подтверждая свою твердую приверженность объединению и укреплению международных усилий перед лицом нынешних серьезных экологических угроз, Туркменистан предлагает ряд конкретных и неотложных шагов. В частности, считаем необходимо приступить к разработке стратегии ООН, нацеленной на осуществление мер по развитию низкоуглеродной энергетики. Второе наше предложение – это создание под эгидой ООН международной
дорожной карты по развитию водорода в качестве одного из приоритетных направлений в энергетике. Как инициатор этих предложений, Туркменистан готов в ближайшее время приступить на экспортном уровне к обсуждению путей и критериев их реализации. Приглашаем к сотрудничеству. Также благодарю за внимание и желаю участникам круглого стола успехов в реализации поставленных целей. Indi bolsa hormat prezidentining adyna ýerine gutlawyny tanış edýäs. Onuň alyhdarty Türkmenistan prezidenti Jenap Gurbanoğly Berdimuhammedow siziň alyhdartyňyz Katar döwletiniň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan size we siziň üstüňiz bilen dogandyk Türkmen halkyna mukaddes urada bayram münasibetli iň gowy arzuwlamy beýan edýäni başatdyryn. Siziň alyhdartyňyzda berkjan saglyk, awadançylyk we üstünlük dogandyk ýurdunda bolsa, mundan welekde öňüňizçilik hemde rowaşlyk arzuw edýän. Oy biziň ýurtlarymyzy baglanşdyrýan atnaşykly dogandyk gatnaşyklary mundan welegem össün hemde putronsyn. Meniň tüý sürekdeni hormat goýanyň mardaky ananyrmalama kabul Tamim bin Hamad Altani, Katar döwletiniň emiri. Paýtagtymyzyň 140 ýylyna bagşlanýan Ak şäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergisi tamamlandy. Bu gözden geçirilişiniň maksady uzal bilen häzirki wagtda Türkmenistanda has uly gyzyklanma bildirilýän hyzmatdaşlyk ulgamyna gönükdirilýär. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şäher gurulşy we durmuş üçinçiligi ulgamynyň gazananlaryny beýan etmek maksady bilen her ýyl geçirilen bu sergi paýtagtymyzyň şeýle hem tutuş ýurdumyzyň ykdysady we durmuş ösüşiniň möhüm hemde ileri tutulýan wezipelerini netijeli çözmekde ähmiýetli orny eýleýär. Şäherleriň we täwirtleriň durmuş üçinçiliginiň netijeli gurulmagyna gönükdirilen dünýä tejribesi, täze tehnologiýalar bilen tanışmaga mümkinçilik berýär. Bu sergi Türkmenistanlaryň gün-günden gözelleşýän paýtagtymyzda ýokary boýsanç we ählumumy watançylyk duýgularynyň belentligini açyp görkezdi. Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat täze taryhy döwrüň belent dörejlik ylgamynyň çeşmesidir. Paýtagtymyz watanymyzyň ajaýyp şu gününiň hemde nurana geljeginiň aýdyň beýanydyr. Ak den düşünje diňe bir ak mermere beslenen binalaryň keşfini aňlatmak bilen çäklenmän, aşyklar şäheri diýen çuňur ruhy mana eýdir. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany şagary bilen geçýän hemde watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygy bellenilýän ýylda Aşgabat şäheriniň häkimligi hemde Sewda Senat edarasy tarapyndan gurulan bu gezeki forum aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Garaşda Türkmenistan ötün Senat döwletine öwrülmek bilen bütün dünýä ýokary ykdysady ösüşiň serişleri mümkinçilikleriniň hemde ýurdumyzyň ägirt uly kuwatynyň nususyny görkezýär. Ählumumy dünýä hojalyk gatnaşyklary ulgamyna çalt depkinne goşulýar. Ýurdumyzyň baş şäheriniň ýeten sepitlerini hemde geljekki ösüş meýilnamalaryny açyp görkezen giňerilmi sergi daşyrurta hyzmatdaşlarda hem uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat okully ösýän häzirki zaman şäheriniň täsirini nusatdyr. Bu ýerde gözellik bilen amatlylyk, binägärligiň öňde barjy gazananlary, injener tehnika çözgütler we gadymdan gelýän milli binägärlik ýörelgeleri, şeýle hem türkmen halkynyň öz bolşy durmuş ýörelgeleri sarlaşýar. Bu gözden geçirilişiň maksady ozal bilen häzirki wagtda Türkmenistana has uly gyzyklanma bildirilýän hyzmatdaşlyk ulgamyna gönükdirilendir. Olaryň biriniň gurulşyk puwdagynyň uly geljegi bardyr hemde milli ykdysadyetimiziň çalt ösýän uğru bolmak bilen maýa goýjylarda we potorotçylarda uly gyzyklanma döredýär. Halkara sergisinde tapawutlanan kampaniýalaryň, hojalyk jemgyýetleriniň, hususy kärhanalaryň wekillerine diplomlar goşurly. Hormatly prezidentimize ýüzlenmäni kabul edilmegi bilen halkara sergisi öz işini tamamlady. Aşgabat şäheriniň 140 ýyl münasibetli geçirilen şäherleň ählisinde paýtagtyň ýaşaýjarynyň hemem mehmanlarynyň bayramçylyk ruhy bilen gadanlýar. Sebebi şurdaky şäherleri ýokary guramaçylyk geçirmek üçin bayramçylyk şäherleriniň uly toplamy işlenip düzüldi. Hemem olara akşam taýýar görüldi. Şanly tenen hormatyny Türkmen awtologları agentliginiň Aşgabat şäherindäki ýolagçy awtolog kärhanasyna gelip gowşan Döwrebap gatymly şäher awtobuslaryň we awtomobil ulug hyzmaty açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine gelip gowşan taksilaryň ýüzlerçesi ulanmaga berildi. Şäherimiziň çäklerine ýolagçylary edilýän hyzmatlar ulgamynyň derejesini ýokarlandyrmak, şäheriň ulug aragatnaşyk tüzümlerini ösürmek, jemgyýetçilik uluglarynyň işini kämilleşdirmek maksady bilen 200 sany häzirki zaman taksilary hemde 400 sany
ýolagçy awtobuslary işe girişdiler. Bu ýytançly waka şäher ilatynyň bayramçylyk ruhyny artdyryp, aýratyn ýata galjy waka ugruldy. Dünýäniň soňky gadananlary ornaşdyrylan ak renkli täze ýeňil awtolawlary hemde ýolagçy awtobuslary ir täker bilen milli däp desurlaryň berja edilmegine ýoly rowany boldylar. Olary ak ýol arzu edildi. Paýtagtymyň giň şaý ýollaryna, giň köçelerine raýatlary el ýeterli we ähmiýetli hyzmatlaryny edýän taksilaryň, awtobuslaryň bayramçylyk bedegleri şäheriň toý gurşagyna öýt bolşly bedeg berýär. Usat sürücüler tarapyndan dolandyrylýan awtolawlaryň ählisine ýolagçylar üçin oňaýly şertler döredilendir. Rahat hemde tämiz oturguçlar, radio we aýdym saat ulgamy, sanlaşdyrylan serişdeler bilen öpçün edilendir. Munyň özi ýolagçylara edilýän hyzmatyň ýokary dogun tasdiqlyga. Bu ýagda ýurdumyzda döwlet adam çöndürdigen şygaryň dawaranýan anyň sowutnamasydyr. Bu hakykati bayramçylyk gününe ýolagçy awtobuslarynyň tölegsiz, ýagny mowt hyzmatlarynyň ýaýwanlandyrylmagan dowlugy bilen äşgär edýär. Ýeri gelende belletek Aşgabatyň taksi awtolawlary çalşyklaryň esasy gije gündüň dowamyny hereket edýär. Olary buyurmalary esasynda sandy ulgam arkaly çağırmak mümkinçilikleri hödürlenýär. Şeýle uly mümkinçilikler üçin şäheriň ähli ýaşaýjylary gahrman arkadagymyda alkyşlaryny aýdýarlar. Türkmenistany Aşgabat şäheriniň güni hemem öňe döredilmeginiň 140 ýyllygy belenilýän günde Aşgabatda doglan ilkinji çağalan enatalaryna hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar goşurly. Hemem meherli gutlawlar, bagtly durmuş, berk jan saglyk, hemem awadançylyk baradaky arzuwlar beýan edildi. Körpejeler enäniň we çağanyň saglygyna guraş Almy klinik merkezde dünýäýindir. 2021-nji ýylyň 25-nji maýynyň ilkinji pursatlaryna Orad Muratowyň maşgalatyna ogul bäbek dünýäýinni. Lukmanlyň habar berişleri ýaly çağan ýagdaý kanagatlanarly. Doglan oglanjyň agramy 3 kg 985 gram, boyu 53 cm. Çağa Aşgabat diýilip ad takyldy. Şeýlekem bugüniň ilkinji pursatlaryny Atajyk filan maşgalatyna gyýt bäbek dünýäýinni. Lukmanlyň habar berişleri ýaly çağan ýagdaý kanagatlanarly. Doglan gyýt çağadyň agramy 3 kg 720 gram, boyu 53 cm. Çağa merjen diýilip ad takyldy. Körpejelere bu atlaň daqylmagy ýöne gerden näler. Täze dünýäýiniň bäwejikleň enatalarynyň buýtançylyň belleşleri ýaly. Arkada prezidentimiň başçylygyna ýordamyň garaşdyrylarynyň 30 ýyllygynyň uly dabara bilen bellenilgen Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany gelinä. Ak şäherimiz Aşgabatyň 140 kel toýunyň bellenilýän pursodyna, ýagny 25-nji maýyň ilkinji pursodyna bu prezidentleň dünýä ýylmegi, döwletliligiň, asudalygyň, gözelligiň, sagdynlygyň nişanlary. Arkada prezidentimiz enelen we çağılan tağlany goramak wezipeleri, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň hataryna ketgitlep, maşgala näçe berk bolsa jemgyýet hem şonça baýdyr diýip nagtaýar. Döwlet başdanlygynyň belleşi ýaly, häzirki döwürde köp çağırlyk jemgyýetiň durmuş awadançylygynyň, onuň ertirküne bolan anamynyň alamatdyry. 25-nji maýda dünýäýiniň bu prezidentlери arkada prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlaryň goşurulmagy, enatalarda hormatly prezidentimize bolan hoşallyk duýgularyny müň mertebe beýgeldi. Men Oraz Muratowa Selve 1997-nji ýylda doglan Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy. Neşun bizim durmuşumuzda en wariýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Ýagny bizim maşgalamyzda oglan prezidentimiz dünýäýinde hormatly prezidentimiň bize uğradan sowady, bize hasem beýendirdi. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylynda Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk ýubilei münasibetli 25-nji maý günüň ilkinji pursatlary bizim maşgalamyzda hem oglan prezident dünýäýinde hormatly prezidentimiň çykyşlarynyň birinde 25-nji maý güni doglan bäbekleriň oglan bäbegi Aşgabat adynyň goýulmagyny teklip etdi. Biz hem maşgalamyz bolup, oglan prezidentimize Aşgabat diýen ady takmagy makul bildik. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutjan tutumly işleri owajalsyn. Men Hoçjewaýyna 1996-njy ýylda doglan Aşgabat şäheriniň raýaty. Bugün biziň maşgalamyzda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Ýagny biziň maşgalamyzda ilkinji gyýt prezidentimiz dünýäýinde. Şol münasibetli hem gahrman arkadagymyz bize ýollan şaher paýyna münasip bolduk. Bu bolsa biziň durmuşymyzda hassa ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Hormatly prezidentimiz öz çykyşlarynyň birinde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy bellenýän pursatyny dünýäýiniň gyýt çağa bolsa merjen adynyň daqylmagyny teklip etdi. Bizim maşgalamyzda hem gyýt prezidentimiziň dünýäýe ýylmegi münasibetli biz hem oňa merjen adyny daqdyk. Biz muňa ören şat
buýsanýarys. Goý mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaja alsyn. Şun yurdumdan umumy bilim berýän orta mekdepleriniň ählisinde soňky jaň dabarlar geçirildi. Bu ajaýyp bayram Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany şygarasyna geçýän mukaddes garaşdyrmyň 30 ýyllygy bellenilýän ýylda uçurumlaryň onlar çömmek üçin ýatdan çykmajak waka urly. Dep bolşýary Irwene mekteplerine iň gowy uçurumlary ökdi okuwçylary, dürli olimpiadalar hemme dürüjlük bäýatçylarynyň geňçileri, şoňalamy bilim ulgamynyň işgärleri, ýurdumyň iň täze taryhyny hemme oňa bagtyar geljeginiň şany bolan paýtagtymyzdaky garaşçylyk binasyna ajaýyp gülleselerini goýdurar. Her bir adamyň durmuşyny mektep bilen hoşlaşyk portady torunlarjy duýgular bilen goşalýar. Şolar wagtyň özünde bu da bara öz başlyk durmuşa gadam atmagyň begenjini, umytlary hemme täze sepkitlere, ymtylşlara besenýär. Hormatly prezidentiň 2020-2021 okuw ýylynyň tamamlanma münasibetli geçirilen bayramçylyk dabarlaryny okuryň gutlugyny, orta mektepleriň okuwçylaryna ak ýol ardy gödürildi. Milli dermada soňky jaň dabarasy hemme okuw ýylynyň üstünlikli tamamlanma bilen gutlap, watany burun beýik söýge ararly, insan perwerlik hemme dostlugy ýürürge dönen mehriban ýaşlamyň, atak watanymyň adabraýyny, şan şöhratyny, hasam beýgeltmekde gujur gaýratyny, zähmetini, okuýup başarnyklaryny, gaýgyrmajyklyklaryny berk ana bildirdi. Mektepler tamamlayanlar hemme olaň muallimleri hormatly prezidentiň taýgarlary netijesinde ýokary bilimli döwrübap garaýyşly hemme maksady ukunly ýaş nesliniň kemale gelmegi, olaň okuýup başarnyklaryny hemme dürüjlük mümkinçiliklerini amala aşyrma babatyna dördülen ähli mümkinçilikler üçin tüý sürekdeni hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Mälim bolşýaly bilim ulgamyny kämilleşdirmek milli dermeden döwlet adam şeýler diýen şygar bilen üstünlikli amala aşyrýan durmuş uğurly siýasatynyň wajyp bölegdir. Munyň özi ýaş nesilleň edýidi watanymyza döwlet baýdamyza arkada prezidentiň mukaddes ýürürlerini baky we padarlygyny ýüze çykmasyna urly. Uçurumlaryň halplaryna hemişelik orun alýan soňky jaň dabarlary umumy bilim berýän orta mektepleriň ählisinde ýokary ruhlanatlyga şatlyk şowguny besenip geçirildi. Dabarlarda çykşydanlary durmuş ýoluny öz başda kadam basýan ýaşlara ruh aşyklary ardy gödüp, olaň okumaklary nurana geljegi üçin taýsil taýralary diýen hormatly prezidentiň alkyş sözlerini aýtdylar. Uçurumlaryň mektepde alan bilimleri olara saýlap alan hünärlerini elanmakda uly ýardym eder. Ular üçin täze öz başlyk durmuş ajaýyp döwürdi. Döwletiň hemde jemgyýetiň durmuşyny ägurt uly taryhy özgertmeli besenen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne başlanýar. Ýene sanaja günden uçurumlar üçin jogapkärlik pursat gutordy synalar başlanýar. Orta bilim hakkında şahadatnama mektep okuwçylarynyň öňünde uzak ýollary, ilkinji nowatda ýurdumyň şoňarama daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine bilimlerini dowam etdirmek üçin giň mümkinçilikler açar. Şu ýyly soňky jaň dabarlarynyň giňden bellenýän şanly feni, gözel paýtatymyň 140 ýyl bilen gabat gelmegi bellerlikdir. Goşa bayramy öwrülen ajaýyp dabarlary ak mermerli paýtatymyda aýratyn ruh bilenlik, şatlyk şagalançaýdy. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyna Aşgabat şäheriniň esaslandyrmagynyň 140 ýyl bilen utgaşykly berenilýän soňky jaň münasibetli dabarlar Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň ýürütülüşlerini harby mekteplerine de ýokary derejede geçirildi. Şanly wakanyň şanyny guraryny dabarlaryň başy ilhalar insan watançy eser Ustad muallim we hormatly bilen serkerde başymyň mehriban atasy Berdimuhammed Anaýewiň ýagty hemme halk hakydasy ýadygarlyk toplumyny gülleselerini goýmak, şeýle beýik şahsiýete taqdim etmeklik bilen badargaly. Watanymyzyň beýleki bilim hojaklaryny bolşýary Türkmenistanyň gorunmak ministrliginiň Berdimuhammed Anaýew adynaky 1-nji, Alparslan adynaky 2-nji, Sultan Sanjar adynaky 3-nji ýürütülüşlerini harby bilim hojaklaryny hemme ýürütülüşlerini harby deňiz mektebine guraryny bayramçylyk dabarlaryň döwlet senamyzyň ýanglanma bilen badargaly. Bayramçylyk münasibetli hormaty beren serkerde başymyzyň mektep okuwçylaryny urdan gutlugynyň okulmagy, harby okuwçylaryň hakydalaryny öçmejek täsirli protokollary janlanyrdy. Soňra bu ýerde ýaşul nesillemizden harby serkerdeleň muallimlaryň uçurumlaryň çykyşlaryna uly orun berildi. Ak şäherimizde Aşgabatyň ösüşini hormatly beren serkerde başymyzyň ýaş watançylary dürediýän ajaýyp mümkinçiliklerini wasp edýän aýdym sady edebi çykyşlary dabara gatnaşyjylaryň ruhlaryny berende oturdy. Sagdynlykda hemme bagtyarlykda, mertlikde hemme merdanlykda taplanyp kemale gelen ustad muallimlerden hemme tejribeli serkerlerden döwrübap şertirdi. Bilim alany watançy nesilleri bugünkü güni harby bilim hojaklaryny üstünlikli tamamlap, geljekki durmuş ýoluna gadam basýarlar. Bu torunlary protokollary harby uçurumlaryň ruhlaryny berende
ýerde oturup saýlan harby hünerini burany bu ýytonşory goşalanyrdy. Dabara gatnaşyjylar merdany watançylary döredip berýän mümkinçilikler üçin dünýä içre iqrar edilen milli liderimiz hormatly Bülent Serkerdaşymyza ulan alkyşly sözlerini beýan etdiler. 2020-2021 okuw ýylyna tamamlanan münasibetli paýtagtymyzda döwlet serkiniň öňündäki meýdançyda bayramçylyk konserti geçirildi. Bu dabarda hormatly prezidentiň gutlugynyň okulmagy çüň many mazmuny eýe boldy. Watana uran beýik söýge ararly insan perwerligi, hoşniyetlik hemme dostlugy ýörelgiden mehriban ýaşamadan ata watanymyzyň awray mertebesini, şan şöhratyny hasam beýgeltmekde. Agdybirligimizi we jebetligimizi puturlandyrmakda gujur gaýratyny, zähmetini, ukyp başarnyklaryny, gaýgyrmajyklyklaryny berknan ýanylap hormatly prezidentiň gutlugyny belenilýär. Uçurumlaryň hormatyny goralany dabarlaryň belent ruha we senaty aýdym saýda çykyşlar bilen goşmagy ýurdumyzda amalaşylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Dabaran dowamyny ders berýärnyň ýeňjileri bolany tapawutly ukany ýokary okuw mekdepleriniň taliplerini, okuwçylary, görelili işlerini mugallimlere hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar goşurly. Olar geljekde watanymyzyň güllä ösmegini, hormatly prezidentiň el ýurt bähidini gönükdirlerini beýik öwürtmelerini, özleriniň munasip goşantylaryny, goşukdyklaryny anandyrdylar. Ular uhunetligi we senaty bayramçylyk şäherinde uçurumlaryň bilimi işgärleriniň adyndan hormatly prezidentiňe ýüzlenme kabul edildi. Olar watanymyzyň ähli ulardaky ösüşlerini goşant goşmakda özleriniň gujur gaýratlaryny, gaýgyrmajyklyklaryny anandyrdylar. Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrlikleri ýaşur umusynyň merkezi geňeş tarapyndan guralan dabara aýdym saýlar bilen dowam etdi. Ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýa-da kämilleşdirmegi, bilim alan ýaşlara durmuş ýoluny uğradylmagy bilen baglanyşykly meseleleri hemme taraplaryny esasy şemelleşdirýäniň nowatdaky subutnamasydyr. Bu fursatlary ýurdumyzyň tejribeli mugallimleriň çekeni asyrly zähmetiniň nowatdaky meýwesi has aýdynlygy bilen eşgär etdi. Häzirki döwürde hormatly prezidentiň taýlaty bilen ýurdumyzda alymyň, bilimiň ösürmegini, ýaşaňy dünýä alymyna çuňury aralaşma uğruna döredilýän mümkinçilikleri aýratyn ähmiýet berilýär. Uçurumlaryň hormatyny goralany dabarlaryň belent ruha we senaty aýdym saýda çykyşlar bilen goşmagy ýurdumyzyň ähli ularda ösýänini eşgär etdi. Bu çäre berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne ýurdumyzda ösürmekde milli bilim hemme alymy ulgamynyň özünde uly mümkinçilikleri jemleýäniniň hormatly prezidentiň Türkmenistany uly ösürmekde amalaşyrýan tutumly işleriniň dabarlanmasynyň beýany urly. Türkmenistan parahatçylyk we anançmaň watany ýylimizde bellenlen Aşgabat şäheriniň güni münasibetli dabaralar Türkmeniň döwletlik ýöreligine laýyk toý şowkuny ulaşdy. Balt köçkünde tutulan toýlar ähli paýtaht bilen bayramçylyk joşgyny artdyrdy. Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň bayram edilýän pursatlaryna bagtly ýaşlar täze döwletli maşgala gurdular. Baky bagtyň mukaddes söýgüýüniň aşkyn hem ajaýyp ýaşaýyşyň şäherinde durmuş guran ýaşlaryň toýlary öz bolşy şowkuny wetlenip, ýatdan çykmajak pursatlary ugruldy. Çünki aşyklyň şäheri bolan Aşgabadymyzda her bir ýaşy niýet döwlet bolup dolanýar. Arzular amalaşýan ak şäherde bagtyň nury ýaýylýar. Paýtagtymyzda täze bir bagtyar maşgalalar peýda bolmagy, jemgyýetimiziň barha berkeýänini, netil dowamatynyň dowamatyny alamatlanyrýar. Şonuň üçin hem halkymyzda durmuş toýy, bag toýy hasaplanıp, ona aýratyn uly ähmiýet berilýär. Goý gahrman arkadagymyzdan gana terip, sap söýgüden guran ak şäherine täze gurulan maşgalalar binýady. Soňlanmaz taripli, asarly taryhly Aşgabadymyz ýaly berk bolsun, belent bolsun. Aşgabat aýdym saat merkezine Aşgabat şäheriniň güni hemde okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli arka dagyň ak şäheri Aşgabat adly bayramçylyk konserti şatlyk şowkuny wetlendi. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bayramçylyklarymyzda täze many mazmunynyň berilmegi, milli liderimiz tarapyndan durmuşa geçirilýän türkmen halkyny täze belentlikleri uruklandyryp, oň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hemde awadançylygynyň ýygyderli ýokarlandyrylmagyna gönükdirilen ýeri özgertmeleriniň belent ruhy medeni ugurlarynyň we ýörelgeleriniň şaýatnamaty bolup durýar. Bu hakikat bayramçylyk şäheretine aýdyň ýüze çykdy. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne parahatçylyk we anançmaň watan ýen şygar atyna geçen şu ýylda ak mermerli paýtagtymyz Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagşlanyp guralan aýdym saýly şäheri watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň şany 30 ýyllyk davralarynyň çäklerine geçirilýän ajaýyp wakalyň kataryna münasip orna ýa bolýar. Ýanglanan aýdym saýlar mehriban arkadagymyzyň egsilmez zehinden dören ak mermerli Aşgabada bolan buýsynç we gowunç duýgularyna baý boldy.
Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlyň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaň dörejlikli däkme çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiň bilim tiýatatynyň esasy maksady ýurdumyzyň her bir raýaty üçin bilim almaň elýeterli bolmagyny gazanmakdan, her bir adamyň bilim mabatly öz ukybyny, zihinni dol ulanyp bilmek üçin ähli şertler döretmekden ibaratdyr. Häzirki wagtda özleriniň köpügürli zihinlerini we ukyplaryny ýüze çykarmak babatda Türkmenistanyň ýaş netli üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu urda görülýän toplumlaryň şäherler sağlaşykly ösen ýaş netli, hakyky watançylary terbiýelep ýetişdirmek üçin zerur bolan şertleri üpçün etmäge gönükdirilendir. Geljekde ýaşlarymyzy ýygy watanymyzy täze belentlikleri çykarmalylar. Watanymyzyň ötüşlerini, hormatly prezidentimiň ýylyurt bähwidine gönükdirilen özgertmelerini wasp edýän aýdymlar şäheriň temiz howasy bilen öz bolşly ajaýyp sağlaşygy emele getirdi. Bu sağlaşyk hoşnetli gatnaşyklary, dostlukly hyzmatdaşlygy nazarlayan hormatly prezidentimiň ýylyurt bähwidli, dünýä ähmiýetli siýasatynyň öz bolşly dawralanmasyny öwrli. Belentden ýanglanan aýdymlar raýatlyň şatlygy çäre öz bolşly bedek berdi. Davral çäre bedek beren ajaýyp owudanlyk biziň her günümizde mahsusdur. Ol berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünlikleri betlenmek bilen berk baglanşyklydyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk çäre münasibetli geçirilen aýdym taýly çärede aşykdan aýdyň äşkär boldy. Aýdym taýly dawara watanymyzyň ähli babatly ötüşleri tarap ynamly barýanlygynyň, hormatly prezidentimiň beýik özgertmeleriniň urwaşlyklary betlenýändigini alamatlandyrdy. Ajaýyp bayramçylygyň dawaralary ýurdumyzyň ähli tebitlerine ýaýbanlandyrylan giň öwrümli çärelere aýratyn öwüşgün çaýdy. Soňa dostlary berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, Ak şäherimiz Aşgabaty, watanymyzyň geljegi bolan ýaşlarymyzy, döwrümizin belent maksatlaryny belentden wasp etdiler. Bayramçylyk dawarasynda hormatly prezidentimiň sözlerini gahrman arkadagymyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň sadyna dörediler. Ak şäherim Aşgabat adly aýdym ýerine ýetirilenine ak kanatly ahal tekip edeginiň çarpaýa galmagy, Aşgabat adly taýsanygynyň bökçeklep aýdyma goşulmagy kimmelerde uly ruhlanetlik döretdi. Bu ýytynçly portretler hormatly prezidentimiň ýylyurt bähwidine gönükdirilen işleriniň dawralanmasyna öwrüli. Ajaýyp çäre bayramçylyk feýerwerki bilen utgoşdy. Akşam kasmanyna köpöwüşgünli şöhleler peýda bolup, şatlykly bayramçylykdan ýatdan çykmajak täsirler galyrdy.
Hormatly adamlar, Üniversite yurdumyň gunaýtany we paýatanyň Aşgabatda 25-nji maýda saat 20-den 26-njy maýda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan vilayatyny ötkapýan mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 94 metr kärlerini 16 metrçe ýetýän şemal utar. Howa gijetini 20-25 gradus günüdini 31-36 gradus kenary etraplaryny 26-31 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyny ötkapýan mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 94 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 20-25 gradus maýl günüdini 34-39 gradus ysy bolar. Mary vilayatyny Adkem mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 7-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 17-20 gradus maýl günüdini 34-39 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyny Adkem mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 17-20 gradus maýl günüdini 34-39 gradus ysy bolar. Daşoğlu vilayatyny Adkem mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 16-21 gradus maýl günüdini 34-39 gradus ysy bolar. Paýtagyň Aşgabatda ötkapýan mutfak Demirad Kunmataran teleskonto 9-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 21-23 gradus maýl günüdini 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça maý aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşyry. Gedi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meşhurnyň kadadan fikir oturum artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasyla görä gynmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bu düzümleri berip berjaýetseňiz, ýylyň islenlik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli babatlarda ösüşýär. Ähli düşen ödenine bolsa halkyň bähridi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşerim.